Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Dünya Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigine başlaýar. Onu taýýarlap hem alyp barýan men Döwlet Baýhan. Şu hepdäniň başynda ýagny 6-njy noýabrda Iran Kürdistan öz ugtýarly tewtiniň mejlisine taýlanan halk wekilleri kasam kabul etdi. Şonda tewitten taýlanan türkmen halk wekilleri owul kürtçe ýa-da öz ene diline kasam okadylar. Bu ýagdaý sosial mediada dünya türkmenleriniň arasynda uly seslenme döretdi. Dünya türkmenleri bu ýagdaý bilen baglanşykly ol tewitde ýaşaýan türkmenleriň ene dili problemalary we tagallalary barada maglumat bermegimizi soradylar. Dinleýijilerimizin isteglerini nazarda tutup Azatlyk Radiosynyň Dünya Türkmenleri gepleşiginiň bu sanyny Iran, Kürdistan öz ugtýarly tewtindäki türkmenleriň ene dili problemalaryny hem aladalaryny gönükdirýär. Erbilläki çeşmeleriň habar bermegine görä, Türkmen halk wekili Azat Kürejüýniň türkmen diline eden kasamyna Kürdistanyň adyny agdamanlygy biraz näýeliligi sebäp bolanam bolsa, türkmen halk wekilleriniň öz diline aýratyn kasam içmegine hiç kili garşylyk görkezilmändir. Türkmen Reform Partiýasynyň halk wekili Zenan Müna Kahveci kasam edilşik barada Azatlyk Radiosyna beren interwýusynda türkmen halk wekilleri hökümine mejlisde tebii hakyny ulananlyklaryny aýtdy. Biz Türkmenler 5 milletvekili olarak biz kendi dilimizle de yemin etmemizden. Çünkü bu bizim doğal haklarımızdan birisidir. Zenan halk wekili Iran Kürdistan öz ugtýarly tewtinde türkmenleriň Bilim hem Medeniyet Ministrligine öz ýörüýte wekiliniň bardygyny aýan etdi. Türkmenleriň tewitde ene diline gepleşmegine, bilim almagyna we onu ähli ýerde ulanmagyna hiç hili problemanyň ýokdugyny aňlatdy. Ol şu wagt Kürdistanyň esasy kanunynyň taýýarlanýan nöwründe Edil Bagdat hökümetiniň türkmençäni arap we kürt dilleriniň ýanyna esasy resmi dil ikrar edişýäli türkmençäniň tewitdäki resmi diliň biri hökümine görkezilmek üçin tagalla edilýändigini görüňberdi. Konstitusiýada türkmen dili esasy resmi dilleriň biri hökümine görkezilen halatynda ähli kynçylyklaryň hem hökümetiň resmi gollawy bilen öz-özünden çözüljekdigini aýtdy. Müna Kahveci tewitde ykdysady kynçylyk sebäpli bar bolan problemalaryň diňe türkmenlere däl, eýsem beýleki halklary hem diň derejede öz oňaýsız täsirini ýetirýändigini aýtdy. 1990-njy ýyllar bilen deňeşdirilende türkmenleriň tewitde öz hak hukuklary hem ene dili taýdan uly öňe gazananlygyny, inni türkmen adynyň we diliniň syýasatda boluşýaly jemgyýetçilik durmuşda hem arkaýyn ulanylýanlygyny görüňberdi. Eskiden kimse Türkmence konuşmayı bile cesaret edemezdi. Şimdi Türkmen partileri var ve Türkmen ismiyle seçimlere katılıyorlar. Bilinşýäl 30 sentýabrda Iran Kürdistan öz ugtýarly tewtiniň mejlisiniň saýlawlary geçirildi. Inni tewitiň 9-njy hökümetiniň döredilmegine garaşylýar. Türkmenler täze guruljak hökümetde syýasy deň agranmalygy üçin türkmenleriň işlerinden jogapkär ýörüýte bir ministrligiň döredilmegini, şeýle-de premier ministriň bir orunmasaryň türkmenlerden saýlanmagyny talap edýärler. Irak Türkmen frontunyň halk wekili Aydyn Maruf saýlawyň ýandan geçiren metbuat konferensiýasynda şeýle wezipä türkmençilik üçin alady diýen tewitdäki türkmenleriň ýagdaýyndan dolu habardar biriniň taýlanmagynyň hem ören wajypdygyny belledi. 9. kabinede Türkmenler için başbakan yardımcı gibi görev, bunun yanında da Türkmenlere ilgili bir bakan verilmesini biz talep ediyoruz. Eýsem mejlise türkmenleriň ene diline kasam etmeginiň nähili ähmiýeti bar? Ýogsam türkmenleriň ene dilini ulanmagyna çäklendirmeler barmy? Türkmenler arkaň öz ene diline gepleşip bilim alyp bilýärmi? Azatlyk Radiosyna bu urda interwýu beren Erbilli türkmen aktivisti hem metbuat işgäri Ahmet Yakup, Iran Kürdistan öz ugtýarly hökümetiniň türkmenlere ene dili barasynda hiç hili basyş etmeýändigini öňe sürdi. Milletvekiller bir örnek gösterdiler hakikaten. Türkmence yasak değil. Yani millete bir mesaj olarak istediğiniz yerde Türkmence konuşabilirsin. Tewitde türkmen diliniň gadaňan däerligine subut etmek üçin mejlisde halk wekilleri öz ene diline hem kasam okadylar. Mejlisde türkmençe kasam edilmegi, türkmenleriň syýasat aýdan ikrar edilýändigini medianyň üstünden bütün dünýä jar etmek jähetden öğrenmekim ähmiýete eýedir. Bu şol wagtyň özünde halka isleýän ýeriňizde öz ene dilinizde arkaýyn gepläp bilýändiňizi unutmaň. Anha bizem mejlisde öz dilimizde gepleşýär görnüşine berilen duýduruş boldy.
türkmen dilini ulanmak barasynda hem hiç hili şäklendirme ýok. Türkmen okuwjy aýlary munyň aýdyň subutnamasydyr. Hakikaten bunlar orada bir Türkmen varlığını gösterdiler herkese medya olarak. Dip Erbilli aktivist hem jurnalist Ahmet Yakup Azatlyk radiosynyň dinleyijilerine maglumat berdi. Ahmet Yakubyň pikirine görä esasy problema alınıp barlayan siyasatda däl, käbir türkmenleriň özünü. Onuň aýtmagyna görä, käbir türkmen maşgalalary öz şagalaryny türkmen mekdeplerine iýermeýärler. Munyň sebäbini ol şeýle düşünýär. Mesela Türkmen okullarına hiçbir Türkmenler çocuklarını göndermiyor. Neden göndermiyor? Mesela mufradat falan. Türkmen mekteplerine berilmeli bilimin kadası doğulu tayyar däl. Ene diline tayyarlanan oku kitaplary yetmezçilik edýär. Bulardan daşaryn yeterlik türkmen kadrlary ýok. Mundan awal Türkiýedäki türkmen diasporanyň käbir jemgyýetler fondlary tarapyndan bu urda hemayet berilýärdi. Häzir ykdysady kynçylyklar sebäpli türkmenlere bilim uğruna berilýän gollawlar juda azarly we olar mundan beýlek kömek edip bilmejekdigini bildirdi. Meselem iň soňky gezek 70 tane türkmen muallymy öz ene dilini kämilleşdirmek üçin tälim berildi. Beýleki tarapdan Türkiýanyň hökümetiniň berýän gollawlary Tewitdäki türkmenleri dogry kanaatlandyrmaýar. Sebäbi türk hökümeti esasy ünsüni kirkugy gönükdirýär. Türkiýanyň iş hyzmatdaşy we galkynyş guramasy TİKA'nyň Erbil we Töweründäki türkmenlere berýän gollawy garaşylandan az bolmagyna galýar. Mesela örnek vereyim, bazı okullarda öğretmen yok. Zaten 4 senedir Kürdistan bölgesinde atanma yok. Dip Ahmet Yakup Azatlyk radiosyna Erbil şäherinden maglumat berdi. Azatlyk radiosynyň geçiren söhbetdeşliginde Erbilläki Oğulhanyň adyny göterýän Türkmen liseýiniň müdiri Sabah Salih hem Tewitdäki türkmen okuwjaýlarynaky kynçylyklaryň kadr hem okuw sanynyň yetmezçiliginden ibaratdygyny aýtdy. Türkmen okulları 15 okulumuz var. Ana okuldan liseye 2 öğrenme okul, 9 ilkokulumuz var, 2 ortaokul ve 2 lisemiz de var. Tewitde türkmenler üçin niýetlenen ýagny türkmençe bilim berýän bary ýogy 15 okuwjaý var. Olardan 2 sansy çağ 9 sanata başlangıç bilimi berýär. Galanı bolsa 2 orta mektebimiz bilen 2 sany liseýimiz. 1993-nji ýyldan bäri bar bolan bu 15 okuwjaýyndan başga Henide çenli türkmenler üçin goşmaça mektep açylmady. Soňky 2 ýylda bolsa türkmen okuwçylarynyň sany gaty köpeldi. Bular häzirki ýagdaýda türkmen ýyla sanyna görä juda az. Mundan naşaryn okuwjaýlarynyň yerleşýän ýerem türkmenleriň köpçülikde ýaşaýan ýerlerinden üzüňe bolan sebäpli uly problemalar ödýär. Meselem Erbilde soňky wagtlarda gurulan Awasy türkmenlerden emele gelen ullokan etrapçalarda hiç hili türkmen mektebi ýok. Irak Kürdistan özü ýarly hökümetiniň türkmen okuwjaýlaryna berýän kömegi ýeterlik däl. Soňky 2-3 ýylda diňe Türkiýanyň iş hyzmatdaşy we galkynyş guramasy TİKA türkmen mektepleriniň oňarylmagyna we yetmezçilik edýän esbaplaryň üpçün edilmegine kömek berdi. Şeýle-de Irak Türkmen frontunyň türkmen okuwjaýlaryna berýän gollawy soňky 7 ýylda düýünden kesildi. Biz täze mejlisdäki türkmen halk wekilleriniň bu urda inni güýçlü gollawa garaşýanlygymyzy bildirdik. 2017-nji ýylda Tewitdäki bilim ulgamy düýüp göter üýtgödürli. Emma şu adeçenli täze ulgama gawat gelýän okuw kitaplary türkmenler üçin terjime edilmedi. Okuw kitaplarynyň taýýarlanmagynaky kynçylygyň belli bir bölegini özümiz ýeňip geçmeli bolduk. Türkiýanyň iýerýän okuw kitaplary Tewitiň maarif kadasyna dogry gawat gelmeýänligi üçin haçanla olara talap edilýän käbir üýtgeçiklikler girdilen wagtynda ruhsat beriljektigi aýdyldy. Şoň üçin hem käbir okuw kitaplaryny muallimler bolup biz öz aramyzda terjime etdik. Olary Kirkukdaky nizamy çapganasy soň bize taýýarlap berdi. 92'den böyle bize okullar verdiler. 15 okulumuz var. Şimdiye kadar bu 15 okul kaldı. Yani artırmadı. Dip Erbil şäherindäki Oğulhanyň adyny göterýän liseýiň müdiri Sabah Salih Azatlyk radiosynyň dinleyijilerine gurrun berdi. Ýatlasak Tewitdäki türkmenleriň bu mejlis saýlawyndan näme garaşýanlygy barasynda Dünýä Türkmenleri gepleşigimiziň 16-njy sentýabrdaky sanyna giňişleýin maglumat beripdik. Gözüňde tutulşaly türkmenler 111 orunly mejlisde özlerine berilen 5 halk wekilini saýladylar. Mejlisde türkmenlerden başga haçparaz azlyklary hem 5 orun, ermenilere bolsa 1 orun berildi. Iran Kürdistan özü ýarly Tewitiniň mejlisindäki şol 5 oruna saýlanan türkmen halk wekilleri ynha şeýle: Irak Türkmen frontundan Aydın Maruf, Türkmen Millet Sanawyndan Azat Küreci, Türkmen Reforma Partiýasyndan Müna Kahveci, Türkmen Ösüş hem Galkynyş Partiýasyndan Muhammed İlhanly we Zahra Dilşat. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.